Esselamu Aleyküm izleyiciler. Bugün hem nasip edenin Ramazan ayının 11'i Hicri takvimi 1445 yıl ve bugün nasip edenin 21. Mart 2024 Novruz Bayramı var haftam ve Tevbe suresini okuyacağız. Tevbe suresi Medine'de yeni sürelerden bolup 129 ayetten ibarettir. Sürenin 104. ayeti Tevbe bilen bağlanışlı bolunduğu için ona bu ad verilipdir. Tevbe suresi Kur'an-ı Kerim'de Rahman ve Rahim Allah'ın adı bilen yani Bismillahirrahmanirrahim deyip başlanmayan iki tek süredir. Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam'ın bu sürenin başına Bismillah'ın yazdırmazlığının sebebi hem bu sürenin Allah'ın düşmanlarına duyduruş berip başlayanlığı bilen bağlanmıştır. Bu süre okulup başlanma dine şeytanın şerrinden Allah'a sığınıp başlandırıyor. Taşlanıp kovulan şeytanın şerrinden. Bu Allah'dan ve onun ilgisinden özleri bilen şertnama bağlaşan Allah şerik koşanları en sonki duyduruştur. Ey Allah şerik koşanlar! Siz şu günden başlap 4 ayın devamında yerin yüzünde işleyişiniz yağlı gezip bilirsiniz. Şunu bilin, bilip koyun. Siz Allah'dan hiç kaçan kaçıp kutulup bilmersiniz ve Allah kapırları rısva maskar eder. Beyik kaç günü Allah'ın ve onun ilgisinin adından insanlara şunu ilan edin. Allah ve onun ilgisi Allah şerik koşanlardan daştır. Elbette Allah şerik koşmaktan tövbe edip Allah'ın birliğine ımtılsanız bu sizin için has hayırlıdır. Siz Allah'ın elinden kurtulmayacaktırınızı kovu bilin. Kapırlara elhinç bir azap verilecektiğini haber ver. Ama özleri bilen şertnama bağlanışınızdan son şertleri doğru yerine getiren ve sizin karşınıza düşmanlarınıza kömek vermedik. Allah şerik koşanlar bu hükümün daşındadırlar. Bular bilen şertnamanın vakti gutoryança onun şertlerini doğru berca edin. Allah özüne karşı gitmekten, ehdi peymanını bozmaktan saklananı takva kişileri söyleyendir. Haram aylar geçen son yani söveş etmeklik kadağın aylar. Allah şerik koşanları nirde görseniz tutsanız öldürün. Onları tutup yesir alın. Onların geçip bilecek ehli geçelgelerini saklan. Eğer tövbe edip namaz okap, zekat verseler, onları erkine koyverin. Taqiq Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Eğer Allah şerik koşanların biri senden aman, himayet, pena sorasa, sen onun hayışını kabul et. Koy, ol Allah'ın kelamını, Kur'an'ı dinlesin, fikirlensin. Son gelişi yani onu hopsuz yere uğrat. Çünkü olur bilmeyen kavimdir. Näme Allah şerik koşanların Allah ve onun ilgisi bilen bağlanışan ehdi peymanları bar mı? Nädip bolsun? Olar mudama berin sözlerinden dänip ýörler ahiri. Mescid-i Haram'ın Käbe'nin yanında bağlaşan şertnamalarınız muňa girýän däldir. Olar sizin bilen doğru dürüst gatnaşykda bolsalar, sizin olar bilen dürüst bolun. Allah özüne karşı durmaktan, ehdi peymany bozmaktan saklanan takvalary söýer. Hawa, heyde olaryň ehdi peymany bolarmy? Eger sizden üstün geljekdiklerini bilseler, siz barada ne ehde, ne kasama, ne hak hukuga eýererler. Dillerinde hamana sizin göwnüňizi alýan kişiler bolarlar. Kalpları bolsa size karşı ýigrinçden doludur.
Çünkü olaryň köpüsi Allahyň ýolundan daşlaşan pasyklardyr. Olar Allahyň ayatlaryny sähelçe dünýäwi bähbid üçin satdylar. Şeýdip Allahyň ýolundan insanlary azlaşdyrdylar. Dogrudan olar nähili ýerwet işler edýärler. Olar möminler wagtda ne ähd peýmana, ne kasama, ne hakkuga eýerler. Olar şeýle azgyn kişilerdir. Muňa garamazdan kapyrlardan ýüz öwürip toba edip namaz okap, zekat berseler, onda olar siziň din doganlaryňyz bolarlar. Akyllaryny ulanyp pikirlenýän kişiler üçin biz ayatlarymyzy dogry beýan edýäris. Eger ilalaşykdan soň kasamlaryny bozsalar, şeýlehem dinimize hüjüm etseler, onu bu niyetlerinden dänmeleri üçin kapyr kowmyň başçylary bilen söweşiň. Çünki olar kasamlaryna we ähd peýmanlaryna wepaly däldirler. Ähd peýmanlaryny we kasamlaryny bozup peýgamberi ýurdundan sürgün etmek üçin hereket eden bir kowum bilen söweşmekçi dälmisiniz? Aslında söweşi ilki olaryň özleri başladylar. Siz olardan gorkarsyňyzmy? Eger mömin bolsaňyz Allahdan gorkmagyňyz has dogrusydyr. Olar bilen söweşiň. Allah siziň eliňiz bilen olary jazalandyrsyn. Olary ryswa masgara etsin. Olara garşy size ýardam berip ýeňiş ýoluny açsyn. Möminleriň köňüllerini rahatlandyrsyn. Kalplaryndaky kinäni we öýkäni gidersin. Allah islämine toba nesip ettirer. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Düşündirişi kapyrlaryň ket hudalaryndan Ebu Sufyan ibn Harb, Safvan ibn Ümeyye, Ikrima ibn Ebu Cehil, Süheyn ibn Amr ýaly ýolbaşçylar Mekke eýlenden soň toba edip İslam dinini kabul edipdirler. Ýa-da siz Allah'ın sizin aranızdaky Allah'tan, peygamberden ve müminlerden başkasını özlerine sırdaş edinmeyenleri yüze çıkarmaktan göverirlersiniz öýtdiňiz mi? Allah sizin edýän işlerinizden habardardır. Düşündirişi Peygamberimizin kakasynyň aleyhissalatu vesselam'ın kakasynyň dogany Abbas Bedir söweşinde musulmanlara esir düşenini, onun enteklerem but parazdygy, garyndaşlary bilen gatnaşygyny kesendigi sebäpli aýypladylar. Hazreti Ali ona has agyr sözleri aýdypdyr. Abbas ona jogap berip, biziň diňe elbet taraplarymyzy görýärsiňiz, ýaxşy taraplarymyzy bolsa görmeýärsiňiz. Emma biz Käbe hyzmat edýäris. Hacılara su paylaýarys, ýesirleri azat edýäris diýdi. Şonda aşakdaky ayatlar bu waka bilen baglanşykly inipdir. Allah şärik goşanlar özleriniň kapyrdyklaryna hut özleri şaýatgärler. Şaýat galar Allahyň mesjitlerini gurmaga munasip bolup bilmezler. Olaryň amallary batyldyr. Olar dozak oduny hemişelik galarlar. Allahyň mesjitlerini diňe Allah we ahirete iman getiren, namazı doğru berja eden, zekat berýän ve Allah'dan başkadan gorkmayan müminler bina ederler. Yine olar doğru hak yola yetmäge umydygerdirler. Siz haca gelenlere su paýlamagy ve Mescidi Harama Käbe hyzmat etmegi, Allah ve ahiret gününe iman getirip Allah'ın ýoluna söweşen müminin amaly bilen deň tutýarsyňyzmy? Bular Allah'ın ýanynda deň däldir. Allah ol zalimler toparyny dogry ýola salmaz, arzularyna da ýetirmez. İman getirip hicret edenler, göç edenler, mal mülkleri ve can tenleri bilen Allah'ın ýoluna söweşsinler. Elbette Allah'ın ýanynda has ýokary derejeleriň eýeleridir. Ve hayırlı netije gazananlar hem şolardır. Özlerinin perwerdigäri olary öz adyndan rahmet ve hoşallyk içinde tükeniksiz nimetler bolan cennetlerini boşlaýar. Olar şol cennetlerde hemişelik galarlar.
Iň beýik syýlygyň Allahyň ýanyndadygy şeksiz hakykatdyr. Ey iman getirenler! Eger imanyň deregine köpür saýlap alýanlar, hatda kakaňyz we doganlaryňyz hem bolsa, olary dost we ýaran edinmäň. Siziň araňyzdan kim möminleri goýup olary dost tutansa, onda olar zalymlaryň hut özleridir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara aýt: eger kakalaryňyz, oglullaryňyz, doganlaryňyz, ýan ýoldaşlaryňyz, garyndaşlaryňyz, derlekip kazanan emlägiňiz, ziyan çekerin öýdüp gorkýan söwdaňyz, gowanýan kaşaň jaýlaryňyz size Allah'dan ve onun ilçisinden, Allah'ın yolunda söwüş etmekten has eziz ve gowy bolsa, onda Allah'ın emri gelýänçe garaşyň. Allah beýle pasyklar toparyna hak ýoly görkezmez. Olary arzularyna ýetirmez. Tawba suresi 24-nji aýat. Allah Taala bizi pasyklar toparyndan eýlemesin, arzularyna ýetiren topardan eýlesin. Ki kalbimize göre, niyetimize göre onun huzurunda gowy bilecek hayırlı amal hemmemize de nasip eylesin inşallah. Tawba suresi 25. Allah'ın size ençe söwüş meydanlaryna yardım berendigi Hüneyn söwüşinde de şeýle bolandygy bellidir. Şol gün sanyňyzyň artyklygy sizi buýsandyrdy. Ýöne ol size peýda etmändi. Daşda börek näçe giňen bolsa, dünýä size dar göründi. Soň hem siz düşmany arkaňyza öwürip gaçmaga başlatdyňyz. Düşündirişi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mekkäni eýelen soň 12.000 eskerlik goşun bilen Araplaryň Taifdaky Hawazin we Sakyf taýpalarynyň üstüne ýürüş edýär. Goşunyň köplügini gören käbir musulmanlar bu goşun hiç haçan hem ýeňilmez diýip öwünüp uly gepleýärler we ýeňişiň Allahyň ýardymy bilen bolýandygyny unutýarlar. Soň olar Hüneyn jülgesinde özlerinden az sanly butparazlar bilen garşylaşýarlar. Şonuň üçin söwüşde musulmanlar ýeňilip derbidagyn edilen soň çekilip başlaýarlar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'dan dilek eden soň müminlerin kalplarına rahatlyk aralaşyp söwüşe başlaýarlar we ýeňiş kazanýarlar. Ýokardaky ayet hem bu hadisany beýan edýär. Soň Allah elçisiniň we müminlerin üstüne rahatlyk berýän we özlerine bolan ynamy, rahmetini indirdi. Sizin gözüňize görünmeýän goşunlaryny uğradyp, şol kapyrlara elhenç azap berdi. Ýine kapyrlaryň jazasy budur. Şol sebäpden soň Allah İslamyň tawbasyny kabul eder. Çünkü Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Ey iman getirenler! Allah şärik goşanlar özleriniň batyn inançlary sebäpli murdardyrlar, ýagny nejisdirler. Şonuň üçin olar bu ýyldan soň Mescidi Harama Käbe golaýlaşmasynlar. Eger garyp düşmekden heder etseňiz, Allah islese sizi öz bereketi bilen hasta bay eder. Çünkü Allah ehli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Düşündirişi Allah şärik goşanlar bedenleri bilen bagly maddi barlyk babatyna däl-de batyl inançlary, ahlak inançlary ve edim gılımları taýdan murdar, nejis hasaplanýardy. Käbe girmekleri şonuň üçin gadagan edilipdir. Özlerine kitap verilenlerden Allah ve ahiret gününe iman getirmeyen, Allah'ın ve elçisini haram edenlerini haram hasaplamayan, hak dini, din hükmüne kabul etmeyen kişilere karşı har zelil halda cizye, baş salgılığını berýänçeler söwüşün. Yahudiler Üzeyr peygamber Allah'ın oğludur diýdiler. Nasranlar hem İsa Mesih Allah'ın oğludur diýdiler. Bu nadanlaryň dillerine çolayan sözleridir. Olar bu sözleri bilen özlerinden öňki kapyrlara öýkünýärler. Allah olary helak etsin.
olar nädip hakdan batyla dänip bilýärler. Yahudiler ahbarlaryny, ruhanylaryny, Nasranlar hem ruhbanlaryny, monahlaryny ve Meryem oğlu İsa Mesih aleyhisselamy Allah'dan başga her türlü meselede ihtiyarly perwerdigar edindiler. Yoksa olara yekete Hudaýa Allah ibadet etmekleri emir edildi. Ondan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Ol Allah olaryň şärik goşýan zadyndan päkdir. Çündirşi öz dini ruhanylaryny perwerdigar edinmek, olara secde etmek, ibadet etmek manysynda däl-de olaryň haram we halal etmek ihtiyarlarynyň barlygyny anlamak, olaryň hiç hili hatalarynyň ýokdugyny kabul etmek manysyndadyr. Olar Allahyň nuruny üfläp söndürmek isleýärler. Allah bolsa kapyrlar halamasa-da öz nuruny, Kur'any we dini has ýagtylandyrmakdan başga zada razy bolmaz. Allah öz ilçisini bütün dinlerden üstün etmek üçin dogry ýol hemde hak din bilen iýerdi. Muny Allah şärik goşanlar halamasalar hem şeýle eder. Ey iman getirenler, dogrusy ahbarlaryň, Yahudilaryň we ruhbanlaryň, Nasranylaryň köpsi insanlaryň mal mülkini haksız ýoldan iýerler. Hemde insanlary Allahyň ýolundan daşlaşdyrýarlar. Altyn kümüş ýygnap, olary Allah ýoluna sarp etmeýänlere bolsa, elhenç bir azabyň garaşýanlygy barada habar ber. Çündirşi bu aýatyň birinji bölegi ähli kitabyň alymlaryna degişli bolup, ikinji bölegi bolsa baýlyk ýygnap zekatyny bermeýänlere degişlidir. Ýygnalan bu altyn kümüşler dowzak odunyna kızdyrylyp, şolar bilen maňlaýlary, böwürleri we arkalary daglanjak gün olara ýine sizin halktan alyp özüňiz üçin ýygnan hazynalaryňyz, hany şol ýygnanlaryň azabyny çekin bakal diýler. Hakykatda Allah asmanlary we ýeri ýaradan gününde Allahyň ýazgysyna görä aýlaryň sany 12 bolup, olaryň 4'üsi söwüşmek gadagan bolan haram aýladyr. Ine bu dogry hasapdyr. Bu aýlarda Allahyň goýan çäginden çykyp özüňize zulüm etmeň. Allah şärik goşanlar jem bolup siziň bilen nähili söwüşýän bolsalar, bu aýlara hormat goýup çekinip durmaňda, siz jem bolup olar bilen gazaply söwüşiň, bilip goýun. Allah Allahy çäklere hormat goýup erbetlikden saklanan takwalar bilen biledir. Tawba suresi 36-njy aýatda ýene bir gede gaýtalaýyn. Hakykatda Allah asmanlary we ýeri ýaradan gününde Allahyň ýazgysyna görä aýlaryň sany 12 bolup, olaryň 4'üsi söwüşmek gadagan bolan haram aýlardyr. Ine bu dogry hasapdyr. Bu aýlarda Allahyň goýan çäginden çykyp özüňize zulüm etmeň. Allah şärik goşanlar jem bolup siziň bilen nähili söwüşýän bolsalar, bu aýlara hormat goýup çekinip durmagyna sizem jem bolup olar bilen gazaply söwüşiň. Bilip goýun, Allah Allahy çäklere hormat goýup erbetliklerden saklanan takwalar bilen biledir. Haram, hormatlanýan aýlaryň ýerlerini üýtgetmek kapyrlaryň betniýetli hereketleridir. Şeýle etmek bilen kapyrlar azaşýandyrlar. Allahyň berilen haram aýlaryna deň getirmek üçin şol aýlary bir ýyl halal, bir ýyl haram diýip kabul edýärler we Allahyň haram edenini halal hukmuna kabul edýärler. Olara bu erbet işleri gözel halda görkezildi. Allah kapyrlar kowmuny hergiz dogry ýola gönükdirmez. Ey iman getirenler, size näme boldy? Allah ýoluna söwüşe çykyň diýip emir edilse, size agyr diýär, ýa-da siz ahiretden ýüz öwürüp dünýä ýaşaýyşyna qaýyl bolduňyzmy? Emma bilip goýun, dünýä ýaşaýyşynyň keýpi lezzeti ahiretiň ýanynda ujypsyz zatdyr. Düşündirişi
630. ýylda musulmanlary ýok etmek üçin Bizantiýanyň goşun taýýarlaýandygy baradaky habary alan Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem olara garşy söwüş yglan edýär. Ýöne münapyklar Bizantiýa söwüş yglan etmegiň dogry däldigi barada dowul ýaýradýarlar. Şol sebäpli käbir musulmanlar munyň täsiri bilen Tebuk diýen ýere çelli giden İslam goşunyna goşulmaýarlar. Ayatlarda bular beýan edilýär. Eger baryňyz söwüşe çykmasaňyz, Allah sizi aýylganç bir azaba duçar eder we siziň ýeriňize başga bir kowum getirer. Siz söwüşe çykmazlyk bilen onuň dinine sähelçide ziýan berip bilmersiňiz. Taky Allahyň ähli zada güýji ýetýändir. Eger siz oňa peýgambere kömek etmeseňiz, Allahyň özi oňa kömek eder. Kapyrlar onu Mekke'den çıkaranlarına iki kişi bolup gowakda wagtlary ýoldaşyna howsala düşme. Allah biziň bilen biledir diýende Allah oňa kömek bermänmidi. Netijede Allah onuň kalbyna arkaýynlyk, rahatlyk we inan duýgusyny indirdi. Hemde ony siziň görmeýän goşunyňyz perişteler bilen goldady. Kapyrlaryň güýjüni bolsa pese gaçyrdy. Allah'ın sözü dini beyiktir. Çünkü Allah kudreti güçlüdür, hikmet eyesidir. Düşündürüşü bu ayette gowakdaky ýoldaş diýmekden maksat Hazreti Ebu Bekir Sıddyk bolup, ol Hazreti Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen Medine'ye göç eden mahaly Mekke'nin gün ortasyndaky söbür gowagyny 3 günläp bile bolupdyr we Medine bilelikde gidipdiler. Ey müminler! Siz ansat ýa-da kyn, mümkinçiligiňiz az ýa-da köp ýagdaýda nähili bolsaňyz da hemmeňiz bilelikde söwüşe çykyn. Allah ýolunda mal mülkleriňiz we janlaryňyz bilen söwüşin. Biler bolsaňyz, bu siziň üçin iň haýyrlysydyr. Eger gidiljek söwüşde ansatlyk bilen olja aljakdyklaryny bilsediler, ýol hem ýakyn bolsady, olar 200'ler hökmen sana eýerip izinden gelerdiler. Ýöne muşakkatly ýol olara ören daş göründi. Muňa garamazdan olar eger güýjümiz ýetsedi, hökmen siziň bilen bilelikde söwüşe çykardyk diýip yalan kasam hem ederler. Olar bu yalançylyklary bilen diň özlerini helak ederler. Çünki Allah olaryň yalançylyklaryny anyk bilýändir. Allah senin günahın geçti. Ýöne dogry sözlüler, hakyky musulmanlar bilen münapyklary aýyl saýyl etmezden nädip olara ruhsat berdin? Allah'ny we ahiret gününi imanlary bilen tasdiklanlar, mal mülkleri we janlary bilen söwüşe goşulmajak bolup, senden ruhsat soramazlar. Allah ol takwalary ören gowy bilýändir. Tawba suresi 44 Allah'ını ve ahiret gününü imanları bilen tasdiklanlar, mal mülkleri ve canları bilen söwüşe goşulmajak bolup, senden ruhsat soramazlar. Allah ol takwalary gören gowy bilýändir. Söwüşe goşulmazlyga senden ruhsat soraýanlar Allah ve ahirete iman getirmeýänler, kalpleri şüpheden doly agyp dönüp ýörenlerdir. Eger olar dogrudan hem söwüşe çykmak istesediler, elbette munyň üçin taýýarlyk görerdiler. Allah olaryň göwünsizligini görüp, olara päsgel berdi we olara öýde oturanlaryň ýanynda oturyň diýildi. Olar siziň bilen söwüşe çykaýsa-da ziýan etmekden başga bir peýdalary bolmazdy. Sizi duzaga düşürmek maksady bilen araňyza sokulup, ara bozarlyk ederdiler. Aranızda olara kulak asanlar hem tapılardı. Allah zalımları ören gowy bilýändir. Taky bular has öň hem fitne öğretmek isläpdiler. Hem de ençeme işleri tersine öwürüp seni ýalňyşdyrmaga synanyşdylar. Ýöne olar islemeseler de hakykat aýan boldy, Allahyň islamy boldy. Olaryň aralaryna käbiri maňa ruhsat ber, meni fitne söwüşen garyndaşlarymyň aýal gyzlaryny aldanmaga düşürme diýer. Bilip goý, olaryň özleri fitnäniň içindedirler.
elbette dozak kapırları ähli tarapyndan kurşak bolar. Sana gowulugyň gelmegi olary gynandyrar. Eger bir bela uçurasaň akyl satan bolup beýle boljagyny öňdenen bilýärdik. Ätýaşly hereket edenimiz gowy bolaýdy. Biz has öň hemme zadyň hasabyny çykarypdyk. Siz hem öz ýagdaýyňyzy serediň diýip, kepdirip kök halatda mes bolup izlerine öwrülüp giderler. Tawba suresi 50. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamül murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dowamyny nesip bolsa inşallah ertir okarys. Sohbetden Kur'anyň hem kıskasy makbuldur. Allah'a emanetsiniz. Roza ibadetleriniz kabul olsun inşallah. Allahümme inne eselüke imanen daima ve eselüke kalben haşa ve eselüke ilmen nafi ve eselüke yakinen sadık ve eselüke dinen kayyum ve eselüke afiyeten min kulli belek ve eselüke tamamen afiyek ve eselüke devamen afiyek ve eselüke şükür afiyek selamlayan nas. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rahmetke erhamer rahim. Allahu ekber. İldeşler Allah'a Hudacan bilip bilmeyen işleyen günahlarınızı bağışlasın. Sırat-ı müstakim üzere daim ve kaim eylesin. Samimiyetten ayırmasın. Özlerinize gowu seredin. Yeňiş inşallah halkynkydyr, biziňkidir. Allah jany hayır etsin inşallah soňumyzy. Sagamanlykda görüşeli. Allah'a emanetsiniz.